Ve iles-semai keyfe rufiat. Asmany gözle nähili galdyrylypdyr. Biziň gözümize öwrenişik şoňa. Şu wagt amana men alham okaýan çüfür edem şeýle şta dursa bilýän. Külli Türkmenistanda gürrüň bolar. Amanlahym birden galamy alham yok çüfledi. Şeýle durup şeýle gaçan Du şeýle bilýän. Hemme kişi gürrüň eder. Ýöne weli bolmaly, bir zat bolmaly, falan bolmaly. Halinki bu zatlar hiç zada delil däl. Emma sen Allah Teala asman, ýedi gat asman. Ainnekum letekfuruna billezi aýat siz ol bir Hudaýa kufr etýärsiňizmi diýe. Ki halakal arda fi ýewmeýn. Şu ýer şu ulakanlygy bilen iki günde ýaratdy diýe. Hesap et gün, günke gün ýer ne kadar ulakan. Ýek million sizet hezar beraber de gün ulakan ýerden. Ýek million sizet hezarda küre zemin gapdaldan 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 goý. Sen ýek million tanajak bolsaň eňeňde ýaşa goý. Ýek dos se çar pän şiş diýip bir million tanajak bolsaň. Ne kadar kyn. Şu kadar ulakan gün. Mundan aňyrda bir binihaýat jahan ýaty. Allah bilýär ne kadar ulakan. Şu ulakan azamatly dünýä asmanda du. Aşagynda hiç zat ýok. Nägadar ulakan gudratçy. Otam şo taýdan şi fikr etmeklik Allah Taalanyň gudratyna ynsanyň imanyny çyndan täzeleýän zat. Fikr etmesi zatlar. Fikr edilmeýär, at diýip geçilýär. Ve kayyin min ayetin fis semawati ve fil ard. Çi besýar nyşanelary bar ya Allah Taala asmanlarda, ýerde yemurruna aleyha. Adamlar şondan geçýärler we hum anha gafilun. Şoňa fikir etmeýärler. Gafil Allah Hudaý Teala ne kadar ulakan gudraty bar şda. Mesela şu asmany gözle rahatça bir geçip gitýär. Fikir edilmeýär. Şu asman düňderilip du, etek gaçan akşy, gün asmanda du, aý asmanda du, gaçan akşy. Kimiň kimiň gudraty? Şu Hudaý Tealanyň gudraty. Şu ýerden, şu gara ýerden ýaşyl sebze gögerdip, aýaň aşagyndan ýaşyl zat çykmaly, Garagumdan. Her agaçdan dürli miwe çykardyp, şu agaçdan miwe çykmaly, biziň gözümiz gören şol Hudaý Tealanyň gudratyny. Ýogsam şonuň her gaýsyna bara aňňalyp, eý Hudaý bu gudraty diýip bara hemen aňňalyp oturmaly zatlar. Afala yanzuruna ilal ibli keyfe hulikat. Fikr etmeli şuňa. Oglanjyk ýörtüp oýnap gelip öňünde, eý Hudaý şuny bir damja sudan bolupdyr az. Fikr gülüp du, aglap du, oturýar, turýar. Içi jagal şuňa fikr etmeli. Wagan bir oýlanma zat. Şiden imanyň täzeleýär adam. Oýlamaklyk, fikr etmeklik. Afala yanzuruna ilal ibli keyfe hulikat aýa gözlemeýärler düýeden ýaňa näform ýaradyldy. We ilas semai keyfe rufiat asmandan ýaňa gözlemeýärler ki näform galdyrylypdyr. We ilal jibali keyfe nusibat daglara gözlemeýärlermi näform dikilipdir. Dag hamana şeýlelik ýüzüp turmasa, deh beraber ýeriň aşagynda diýýär. Ýani 1000 metr etekde ýatyr. Şu gadar etekde gaýymlap goýupdyrlar. Ne kadar ulakan-ulakan daglar bar. We ilal ardy keyfe sutihat. Ýeri gözde ne bir ýerlik goýupdyr ýaň aşagynda. Şu Allah Taalanyň ulakan bir gudraty. Şuňa pikir etmeklik we şoňa meňzeş Hudaý Taalanyň haýsy bir gudratyna pikir etmeklik ynsany Hudaşynasyýa garşy heläk etdi.